Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Buhari Muslim'da Enes bin Malik radıyallahu anh'tan haber verilen hadisinde Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diye La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi ma yuhibbu li nefsihi. Sizden biri özü üçün gowwaryan zadyny musulman dogan üçün gowwarmasa iman etdigi bolmaz diye. Musulman doganlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bu hadisinde hakiki musulmanın imanı kamil musulmanın ahlagyny, sıfatyny bize öwrediýär. Özüň üçün gowwaryan zadyny başgalar üçün hem gowwarmak, özüň üçün halamayan zadyny başgalarına da razy bolmazlyk. Şuň kunna musulman doganlar bir näçe musulmanyň ýitiren ahlagy şu. Hatta kafirleri başgalarına gowluk islemek däl, yamanlyk isleýär. Ýa-da onuň elindäki bar bolan hayra, gowzada görüplik edýär. Başgalarının başyna gowluk gelse begenmegiň ýerine gynanýar. Ene musulman doganlar şular hakiki musulmanyň imany kamil musulmanyň ahlagy däldir. İmany kamil musulman başgalarına gowluk isleýär. Elinden gelse başgalarına kömek etjek bolýar. Bir kişiniň işi düşüp ýanyna gelse mümkinçiligi bolandan elinden gelenden şoňa kömek etjek bolýar. Ýa-da maňa ýüz tutdular, menden kömek soradylar, menden pikir soradylar, nasihat soradylar diýip gynanmaýa, darykmaýa, beter begenýä. Allah Taala meni şul adamlaryň haýryna sebäp etdi diýip elinden gelenden kömek etjek bolýar. Hakiki musulman başgalarına yamanlyk gelmegini, ziyan gelmegini islemeýär. Yaman şer işe sebäp bolmaýar. Hakiki musulman, imany kamil musulman başgalaryň elinde bir gowluk bar bolsa, onu begenýär. Allah mübarek etsin diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Buhari Muslim'de gelen hadisinde musulmanlaryň doganlygyny, birek-birege golluk berşini, birek-birege duýgudaşlyk bildirşini misal berip Peygamberimiz diýär: "Meselul mu'minina fi tawaddihim ve tarahumihim ve ta'atufihim meselul cesedi. İza ishtaka minhu uzvun tada'a lehu sairul cesedi bis-sehri vel-humma." Müminlerin, musulmanlaryň birek-birege bolan dostlukdaky, duýgudaşlykdaky, merhametdäki misaly bir beden ýalydyr diýär. Bedeniň bir agzasy agyrsa, galan bedenem gyzdyryp, uksy gidip şondan aza çeker diýär. Diýmek musulman doganlar hakiki imany kamil musulman başgalarına gowluk islemeli, elinden gelenden başgalarına peýda getirjek bolmaly, başgalaryň kazanan peýdasyny begenmeli, başgalarına görüplik etmeli däl, başgalarynyň başyna gelen kynçylyga gynanmaly. Elinden gelse şoňa kömek etmeli. Ene musulman doganlar şul hakiki imany kamil musulmanyň ahlagydyr. Elhamdülillahi Rabbil alemin.